Bişirip bilýän. Omy ata. Ey, otur, otur, otur atam, otur, otur geç. Bu zagazam içersin. Şuny. Hawa. Açylmadyjagam bar eken. Hany? Hey, gözüň gitdi aý walla. Açylmadyk myhman ol. Hawa. Aý sen öwrenşen içiber atam şonda. Atam sen ol bir munt. Saňa edýän. Alo. Onim gelýäňmi? Ýa uly ýolda gelýäň dämi? Ha boldy ýet sen gelber gelber men çykýan. Mhm bolýa bolýa. Boldy gelber ha çykýan häzir. Atam. Ha. Seret ýaň bir sargyt etdim le poçta gelýär häzir. Şo myhman üçin un bunu sargadym onlara. Bir köçä çykyp şony alýansam şuny bir eýle beýle öwürsene özüň. Men muny bişirip bilermikäm? Bişirip bileňokmy? Ýok. Bişen Bişirip bişmedi ýaly bar şu ýüz ýanmasa bolýar. Käwagt çyk bir çekeläp çyk bir dadyp gör. Näme üçin? E, bişenini biler ýaly. Ha, dadyp bermeli. Şu gopup iýeňde bir süýji bolsa boldy bişeni onuň aýraý. Süýji bolmasa aýyr durubersinmi? Durubersinmi? Aý özüm gelerin mine häzir. Käwagt bir eýle beýle öwür. Boldy, boldy. Aý gün 5 minut geldim men. Wiý, dadyp gör diýdi. Hany. Bişmän. Hmm. Bişmän. Bişenok. Indi bişinçä datmaly borun muny. Beh. Şu ýerine goýuň. Gelmeseň gelmän geç. Hazır oturaryn. Daha bir iti çypçak goýaýmaly. Kip bunu. Mihman, mihman. Mihmana bizden üýtgeşikmi? Aslynda muny bişip durka iýmeli muny. Soň sowuk borda. Ýene datly boldy. Hmm, da. Paşdy bişip barýar. Tamam. Gel ben say. Paşdy bişip barýar. Indi bol ýertdir. Ey komşu, ey senem sakladym o. Ay sag ol net. Ay wagty bile gelen o ha. Saňa saňa iş bollar geldi. Ne mugt powryň mamay? Gidişiň gidişiň boldy ha. Ay sag ol atam. Ey hany et. Et däl bu süňke ha. Dat diýdim ha. Neme sana tat diýdim iý diýem o näme etdiň o muny? Bişýänçä datyp gördüm. No, ha, men myhmana näme bermeli o, no, näme edipsiň o muny ýalagaşlapsyň o muny? Goýsana, gohy näme agam? Näme? Myhman ana pomidor bar ha. Çörek basyr ýerde. Çörek Ana bişip çyk barýar özem. Ey atam şuny şuny datsyň ey. Wah wah et sagadym. Hal ýaly. Azajyk goýsaň bişýär.